Gepleyer Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk, hormatly dinleyijiler. Eferde Salam Dogan programmasy. Onu Praga'da studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýar. Hormatly dinleyijiler, Salam Doganyň Türkmenistanyňky gizlin öýsüzlik we bu ýagdaýyň aýal gyýlaryň durmuşyna ýetirýän täsirlerine bagyşlanan ikinji gepleşigini dinlemäge çagyrýar. Türkmen kanunçylygy ýeke başyna kämillik ýaşyna ýetmedik bir ýa-da bir näçe çağa terbiýeleýän enatalaryň jaý ýagdaýynyň gowlandyrylmagyny kepillendirýän hem bolsa, jaý meselesi bütün jemgyýetiň uly bir meselesine aylanýar diýip synçylar aýdýarlar. Azatlygyň habarçylary bu mesele bilen gaдаklanyp ýaşaýjylara bir näçe sora bilen ýüz tutdular. Bir maşgalany bilýärin iki çağaty bar. Olaryň biri keselli. Bu çağa zol ýyda lечение gerek bolýar. Adamsy bu çağa doglandan soň öz maşgalasyndan sowaşdy. Başga aýal tapyndy dürli bahana bilen gelinini öýden kowdy. Çağalar ejesinde galan soň kwartiranyň bir otagy ene berildi. Emma bu gelin çağalary bilen şol öýden girip çykyp bilmeýär. Deyip Azatlygyň bir söhbetdeşi gurrun berdi. Onun sözlerine göre ol gelin öz öýüne girjek bolsa polisiýa işgärleri bilen gelmeli bolýar. Sebäbi ol kwartirada geliniň öňkü gaýny, öňkü adamsy we onuň soňky ýaly ýaşaýar. Günne goh kalmagal, ýeke başyna çağalaryny ekleýän geliniň başga gitmäge ýeri ýok. Hormatly dinleyijiler, Salam Dogan gepleşigimizi dinleýärsiňiz. Habarçymyz Reýim Merdi Gurbanowyň Gazagystanyny işleýän Türkmenistanly ene Nasibe Esenow bilen geçiren söhbetdeşligini görnüşinden çağaly eneler we jaý meselesi Türkmenistanyň iň bir gowşak ýerleriniň biri bolup görnýär. Adamlar bu ýagdaýda jaý meselesini çözgüdüni näme de görýärler? Ýa-da näde çözmeli diýip pikir edýärler. Her kim herdirli pikir edýär, ýöne bilmedim da. Hiç kim şu hökümetden jaýalaryny diýip pikir etmeýär. Säý hökümet jaý beren akdaý. Ya bu meseleler siyasi iqtisadi ýagdaýlar has erwetleşmesi bilen ara bağlanşyklymy. Meniň pikirimçe Türkmenistanyň gurguçaty ýeter etmezlere jaý bermegi. Ýöne bermeýär, bilmeýän näme üçindir bermeýär. Jaýlar salynyp dur, olar telekeçiler salyp dur, töläp aldy. 30 ýyllyk kredit edip aldy, ýene näme edip aldy. Kredit edip almanyna meniň ýagdaýym ýok ahyr. Sen men jaýa töläýinmi, oglumy ýydyryp içireyinmi, ekläýinmi, geýindireyinmi? Mende ýagdaý ýok. Ne özüm Kazakystan döwletine geldim ha. Dukan edinmek üçin ýer berjek diýip hökümetimiz aldap, dokument dogrulatdyryp bir topar çykdyjy etdirip, şo karjlarymı töläýilmän hazır Kazakystan vilayetinde şo işläp karjlarymı töläp otyryn. Hormatly dinleyijiler, Salam Doganyň dinleýärsiňiz. Birleşen Ştatlarda ýaşaýan türkmen analitigi Aýnawat Ýaýlymowanyň aýtmagyna görä, öýsüzligiň dürli, gözilmeýän görnüşleri hem bolýar we Türkmenistanyny bu mesele ören çylşyrymly bolmagyna galýar. Meselem zorluk sebäpli üýüne barıp bilmän ýakyn garnaşlaryndan göçüp gowunyp gören gelinler bolýar. BMG komisiýeti aýal ýerleriň öýsüzligi bilen bagly meselelerini öwrenmegini soraýar hökümetden. UNFP gurumasyna görä, durmuşa çykan ýerleriň 83 ýötürmi adamsynyň ýa-da beýlik maşgala agzalarynyň ruhsady bolmadan emläklaryny satyp bilmeýärler. Bu bolsa maşgalada zorluga garşy durmagy ýa-da şeýle gatnaşyp besetmegi saýlayan aýal ýerleriň hukugyny bir mümkinçiligini çäklenmelýär. Türkmenistanyň adalatçysy ýyllar çap edýän hasabatyny ýiti meselelerini bardygyny gytaklaýyn boýuna alýar. Ilatyň jaý meselesine degişli şikaýetleri sany boýunça ilkinji ýer alýar. Hasabat okasa, olaryň nähili çüdülýän barada edara hiç hil hasabat beren ok. Geçen ýyl BMG adalatçynyň işine analiz berip, ulu hasabaty maslahatlaryny çap etdi. Tejribede edara öz işini ýerine ýetiren ok. Sebäbi öz başda garaşdy iş alyp barmak üçin siyasi maddi şertler ýok diýip bilinýär. Aýnawat şu aralykda sosial mediada agyr, darya ören amasyz jaý şertlerinde ýaşaýan aýal gyýlaryň görýän görgüleri, çağalaryny ýeke ekleýän eneleriň jaý satyn almak üçin daşary ýurtlara işlemäge gitmegi. Beýlekler baradaky aladalar köp eşdilýär.
Bu ýagdaý birden döredimi ýa-da inni has ýitileşýärmi ýa-da türkmen aýarlary ahyryna şu ýagdaý sosial mediada aýdyp özlerini üns çekmek istedilermi? Şu ýagdaý Sovet döwründen dowam edip gelýär. Ýöne şuwa jemgyýetimizde sosial ykdysady diňsizlik ýitileşýär, rahmet migrasiýasy ýokarlanýar. Awtoritar dolanýaş döwrewaplyň talaplaryna adamyň üstüne ters gelýär. Hökümet bizde gariplik ýok diýip hasabatlar berýär. Dünýäniň kän ýurtlaryny boşýaly türkmenistany hem aýal-ýylar, maýetli bolan adamlar, işki migrantlar ýaşaýyş şaýbawatyny diskriminasiýa sebäp edilýär. Edip sosial media gural, aho türkmenistanlar bu guraly ulan başladylar, ulanýarlar, kän çykyş edýärler. Çünki döwürde peýda bolan netije berýärmi, bermeýärmi ente bunu analiz berilmeli. Автократияда döwlet institutlary ýok, mexanizmler işlänok. Jaýlar gurulýar we olar rejima sözde beparlygyny beýan edýänlere Sowet hökümine paýlanýar. Siz adalatsızlygyň köpeleni barada aýdylýan zatlara nähil garaýarsyňyz? Sebäbi şu jaýlaryň salynýanlygy ýöne olaryň dogrudan hem siziň belleşiňiz ýaly hökümete ygyrarlyk hasaplanýan adamlaryň eline düşýänligi aýdylýar. 2-den 3-den hat. Hawa şeýle. Şuwa daşynyň hökümetiň edýän hereketlerine, anyk işlerine, edilmeýän anyk işlerine sereseň şeýle netije gelip bolýar. Inni jaýsızlyk ýa-da jaý meselesiniň görülmedik derejede çylşyrymlaşmagy anonimlik şertine aýraýlykda gurlaşan bir näçe denanyň aýtmagyna görä aýal maşgallary ýaşadyk gyýlardan garrenelere çenli ören agyr ýagdaýa salýan saglyk ömür meselesi bolup durýar. Jaý meselesi erkeklere garanyna gyýlaryň gelinleriň döwrewap adamlar bolup ýetişmegine hem uly ziýan ýetirýär diýerler. Ýagny bu gelin gyýlaryň geljegine, umman geljekki nesillere olaryň bilimli sowgatly, döwrewap adamlar bolup ýetişmegine howp salýan mesele. Milli howp diýen pikirler aýdýarlar. Siz şu pikirler bilen ilaçlaşýarsyňyzmy? Bu dogrymy ýa-da bir näme bu taýda çyşyrma bolup bilermi? Bu soru ýuşanagy şu halkara barlyklaryna görä jaý meselesi maşgaladaky gatnaşyklary adamyň fiziki we ruh saglygyna täsirini ýetirýär. Adam jaýsyz bolany özüni howpsuz duýanok, kronik dowamly stresi başdan geçirýär. Meselem, maşgalada zorluk bolan ýagdaýynda aýal ýygyň çykyp gitmäni ýeri bolanok. Türkmen jemgyýetinde gizlin öýsüzlük bar. Onu biz ýurtda, köçede ýatan öýsüzlerimiz ýok diýip ýylmaýas, ýöne bizde gizlin öýsüzlük bar. Ýani aýdyşmýaly gelmegler zorluk bolan garnaşlaryna gitmeli bolýarlar. Krizis sentrlary ýa-da gaçywatylyga ýerleri bolanok. İtleseň, islemeseň gaýnanyň bilen ýaşamak, geliniň gaýnanyň şahsy gizlinligi bolan hukugyna, fiziki we emosional saglygyna täsirini ýetirýär. Jaýsızlyk maşgalany millileşdirme hem täsirini ýetirip bilýär. Şaga edilmek ýa edilmezlik kararyna täsirini ýetirip bilýär. Bu topol zatlara täsirini ýetirýär. Ýöne gynansak da bizim jemgyýetimizde bu zatlar öwrülenok, galdyrlanok şeýler ýagdaý. Türkmen metdugaty döwlet eýçiligine metdugat gaýramçylyklara gabat ulanmagy berilýän ýokary amatlykly jaýlary görkezýär. Emma bu jaýlaryň bahalarynyň Türkmenistanyň aýlyk şertlerine ilatyň uly bölegine el ýeterilýärligi boş duran jaýlaryň Aşgabatda da Arkadagda hem köpdi gaýdylýar. Jaý gorlarynyň mätäz adamlara çağalaryny ýeke terbiýeleýän enelere deň bölünip berilmegi kime, näme bagly? Bu arada köprek gurulun edilmegi peýda berip bilermi? Ýuşana bir söz bilen alyp bolardy, reforma ştaýda wajyp bolýar. Mühim mesele, jaý meselesi düýpli reformalar talap edýär Türkmenistana. Türkmenistanyň awtoritar hökümeti maneli we düýpli, gaýry oýulmasyz bolan reformalara ýatyp durşýar. Halkara uramalaryna görä Türkmenistanyň ykdysadyýety ýapyk, korrupsiýa möwjalýar hökümet ilady eşdenok. Netijede ilat esasy ykdysady azatlyklарdan mahrum bolýar. Erkin söwda ýok. Bank hasabyny açyp ýöredip bilmek ýetip bolmajak arzu bolmagyna galýar. Garip banklar maliýe hyzmatlaryny hödüredip bilenoklar. Ilata bazar siýasatyna görä düzülen türli ýeňillikli ipoteka hyzmatlary el ýeterli däl. Türkmenistan bazar ykdysadyetine geçmedik. Ýuwuz usullar bilen ýapyk ykdysady puduny zamanlykda saklaýan menpekimçe. Manadyň iki kursu bolsa ykdysadyetdäki ýagdaýy siýasaty düýpli ýuýar, deňsizligi güýçlendirýär. Aýal-ýylarymyzyň agla we bölegi pes aýlykly işlerde rahmet çekýärler. Olaryň aýlyklary bilen jaý aňyrda dursun, günnelik durmuş derwürliklaryny zordan ýetirmeýärler. Elbetde bu arada açyk görüňler edilmeli.
Çay meselesi Sewitiň beýleki ýurtlaryna hem ýeňilläl. Eşdilýän habarlara görä sebäp Gazagystanyň şu çay üçin pul töleýän aýarlar, maşgallar görüş edip berdi bir habarlary sykka. Häkimetleriň bu mesele başgaldyrmak üçin aýarlar ilat näme edip biler? Ýa-da şu sosial ulgamlarda çykyş edýän adamlar näme edip biler? Ýagdaýa nähil täsir ýetirip biler? Siz analitik hökmünde öz görüşiňizi aýtsaňyz. Bir ştaýda iki san soru görýän, birinji bölegi hökümetiň hereketleri barada ýanky aýdyşym ýaly reforma zerur bolup durýar, ykdysady reforma. Hökümet ilat bilen ara gatnaşyk açmaly. Bu bir ikinji maslahat. Halkara urumalary şu maslahaty berip gelýärler. Ýa 30 ýylyň içinden her şu döwürlüğün hasabatyna şu maslahat berilýär. Şu wagt ilat bilen hökümetiň arasynda Hatay diwary dur arada. Hökümet ilaty eşitip başlasa, nerede adamlar adalar da repressiýa zulüm bu bir anyk gizli maglumatlar, bu bir anyk bolup biljek zatlar. Ýöne şu wagt hökümet aýdyşymyz ýaly reforma açyk däl hereketine seresek, özüne alyp barşyna hereketlerine seresek, onu soraw durýar, ona nähili netijeli işler edip bolýar diýen soraw durýar-da. Indi gol goşuryp oturmak çykalyga däl. Öz jogapkärçiligini duýup başlanan adamlar, raýatlar bir näçe zat edip bilýär. Indi şahsiýet derejesinde başdan geçirýänlerimizi hökümet ara gatnaşyk açsa, açmasy hükman paylaşılmaly. İlat başdan geçirýänlerini türkmen garaşdy we halkara mediasyna ýetirmeli. Ýagdaýlaryny jemgyýetçilik gurumlaryna ýetirmeli. Indi jemgyýetçilik toporlary bolsa, halkara we türkmen jemgyýetçilik toporlary, ýa bizim gurumamyz ýaly toporlar, jemgyýetçilik toporlary bu meseleni öwrenip, halkara derejede iş geçirmeli, meseleni tespitlemeli, çözgütleri hödürlemeli, hasabat ýazmaly we hökümetiň boşlaryny beýim üstü bilen ýatladyp durmaly. Şu wagt gynansak da hökümet raýatlary, men aýdyşym ýaly raýatlar bilen hiç il ara gatnaşyk açanok. Şu üçindir şu ýapyk ýurtlarda bolşy ýaly diňe halkara gurumalaryň üstü bilen hökümet bilen bir dialoga girip bilýärse, çäkli dialoga girip bilýär. Şu üçin şu zady düşünmek, şu işleri alyp barmak gaty mühim iş bolup durýar. Aýna wagt söhbetdeşlige gatnaşyp beren gurulmagyňyz üçin köp sag bolun. Söhbetdeş bolanyňyz üçin köp sag bolun ýoşana. Hormatly dinleyijiler, salam, doganyň diýärsiňiz. Adatlygyň başga bir söhbetdeşi käbir hojalyklaryň gelinlerini 5-10 ýyllap hasap alman saklaýanlyklaryny, eger maşgaly dargasa geliniň emlek dawasyny edip bilmeýänligini gurrun berdi. Aýrylşan ýa-da ýany ýoldaşy ýok bolan gelinleriň arasynda daşary ýurtlara gidip özlerine we çağalaryna bir togulja jaý almagy arzu edýän barha köpelýär. Aýrylşan maşgallarda çağanyň eklenji köplenç diňe enäniň üstüne düşýär. Atadan kömek bolmaýar diýip başga bir söhbetdeşimiz aýtdy. Çağasyny ýekekleýän eneleriň jaý meselesiniň kanun esasyny çözülmeginiň öňünde durýan esasy kynçylyk korrupsiýa diýip adatlygyň Balkan Sewitinde habarçysy bilen anonimlik şertinde gurulşan ýaşaýjy aýtdy. Balkanyň ähli taraplarynda owa ýerlerinde 12 sotka, şäher ýerlerinde 6 we 8 sotka ýerler häliçinde ilata paýlanyp berilýär. Ýöne owa ýerlerinde arçynlar 12 sotka mellek ýer üçin 100 000 manat, şäher ýakalaryndaky 8 sotka mellek üçin 200 000 manat para soraýarlar. Dip adynyň aýdylmalygyny soran ýaşaýjy aýtdy. Balkan vilayetinde eklenjini ýitirenleriň sosial kömek bölüminiň anonimlik şertinde gurulşan hünärmeni Sewitde banklardan karz alyp 100 töweregi köp gatly jaý guran telekeçileriň bergilerini öp bilmeýänlikler üçin jogapkärçiligi çekilenligini, jaýlarynyň ellerinden alınanlygyny gurrun berdi. Bergisi üzülmedik jaýlar aýdylmagyna görä ýalňyz enelere ýeňillikli bahadan satylmagyň deregine kaziýeti we bank müdirlerini köp pul hödürlän hususy taraplara satyldy. Hünärmen döwlet tarapyndan ipoteka karzlaryna gurulýan jaýlaryň iki toglusynyň 600 000 manat bahalanýanlygyny, 4 toglusynyň bahasynyň 1 milyon manatdan hem geçýänligini, ýeke başyna çağıklayan eneleriň olaryň goloyuna hem barıp bilmeýänligini aýtdy. Şeýle de hünärmen jogapkar resmiýleriň arasynda ýeke galan eneleriň kyn ýagdaýyndan hyýanatçylykly peýdalanýan erkekleriň hem bardygyny bellädi. Çärjewli enäniň hat üstü bilen beren jogabyny aýdylmagyna görä Türkmenistanyny
ýeki ene diýen düşünje ýok. Şonuň üçin hiç ýyl aýratyn kömekkäde ýeňillik alyp bolmaýar. Çağı üçin berilýän kömek pul bolsa, diňe çağanyň 3 ýaşyna çenli tölenýär. Soňra hiç zat berilmeýär. Hormatly dinleyijiler, salam, dogon gepleşigimizi dinlediňiz. Eger bu gepleşik bilen bagly öz pikir garaýşlaryňyzy, teklipleriňizi berseňiz, biz sizden minnetdar bolardyk.